Aziz adamlar, hormatly adamlar. Hemmeňiň jany sag bolsun. Сегодня необычный день, день рождения моего друга, коллеги, kardeşim Baçar Guliyev. Kuaçanyň doglan güni. Hemmemiz üýtük kardeşler, aýdymçylar, ädin ekip bolsa gelýär. Çisti duşoy, sany hem kardeş, hem halipa ýalyp, agam ýalyp sylaýan. Jany sag bolsun. Doglan güni gutlu bolsun. Поздравляю, счастья, здоровья желаю. Всего хорошего, Halipajан. Yani Derya'da geçti. Çay restoranımız için Filmizan'ın arşivini bitiren hizmetleri bolmaları katıken. Açılışının felvetti, tortunun felvek etti. İlkinci çayımızın adam felvin çayı. Şimdi çay restoranı görüşünü bir yeri ulu tedirlikler var. Şimdi bizim halkara dereceli şefimiz Alihan yürüyüntü tədə steak görüşlərini oylap tapdı. Şunu art vermek isteyen. Temizan, eğer kabul ettim şu steak adına Filvi Halan steak'i diyeceğim. On Black Noy steak, adi Arsi steak. Eğer kabul ettiğiniz şunun dönemleri, şunun adi Şlorian kullanma. Benim burada da şey yapmadır ya değil mi? Gelin psikologiyamız barlak görelýän. 3 sekundyň içinde dünýäde iň söýýän 3 adamyň adyny tutun. Dur. Sen şu wagt öz adyny tutmadyň. Özüňi söý. Elki bilen özüňi söý. Özüň üçin ýaşamaly dünýäde özüňi söýmeli bar zatdan beter. Özüni söýýäniň äpet söýgüsi ýene özgölerem söýmäge ýeter. Arada şeyler akbar waka boldy. Bir dostum Lukmançylyk Uniwersitetiniň öňünden geçip barýarka bir owudan gözel gyýda göz düşýär. Bu da muňa bilen tanışyk bolup ýanyna ylgap baryp gyýdylan salamlaşýar. Ondan sonra görem bolýar. Gözel gyý siz hastahanada işleýärmi diýär. Gyýdam, "Hawa men hastahanada işleýän" diýär. Oglanam "Wagt şu sizin hastahananyzda sizin eliňizde bir hastaňyz bolaýsamda" diýär. Gyýdam, "Ýok, siz bizin hastahanamyza gelmeň" diýär. Oglanam, "Wy näme üçin diýär?" Gyýd, "Men ene mährini işleýän bolýar." Yes,